Garaşdyrlygyň 30 ýyllygyna gabatlanyp Türkmenabat şäheriniň Azatlyk pasiýolunyň Arkadaş aýolunyň ugruny 17 sany 4 gatly ýaşaýyş jaý dabaral açyldy. Azatlyk radiosynyň habarçysy bu jaýlardan öý edilmäge synanşan maşgalalaryň duçar bolan kynçylyklary barada habar berýär. Döwlet telewizionyasy ýaşaýyş jaý toplumyndan jaý satyn alan ýaşaýjylaryň begenji barada habar berýär. Azatlyk radiosy bu jaýlardan öý edilmäge synanşyp maliýe kynçylyklary sebäpli ziýana galan ýaşaýjylaryň gynanjyny eşitdirýär. Habarçymyň maglumatlaryna görä 4 otogly täze jaýlaryň bahasy 800 000 manat. Bu baha dollaryň resmi narhy boýunça 228 000 dollar töweregi bolýar. Gara bazar boýunça 30 000 dollar töweregine bahalanýar. Ýaşaýyş jaý toplumlarynyň gurulşygyny yerli firmalar amala aşyrypdyr. Firmalar jaýyň töleginiň 2 ýylyň dowamyna hasaplaşylmagy şerti bilen isleg bildirýän raýatlaryň arasyna şertnama baglaşypdyr. Şertnamaga görä jaý töleginiň umumy bahasynyň 40 göterimi ilkinji ýyl, galan 60 göterimi ikinji ýylyň dowamyna geçirilmeli. Ýöne bir maşgala 3 ýyl töweregi mundan odal jaýlar heniz gurulşyk tapgyryna wagty dogan garandaşlaryndan pul kardalyp jaýyň başlangyç tölegini 40 göterimine geçiripdir. Olar galan 60 göterimini jaýlar ulanylmagy beriljek wagty tölemäge razylaşypdyr. Maşgala aradan geçen wagtyň dowamyna jaýyň galan pulunu töläp bilmeýär we habarçymyzyň maglumatlaryna görä häzirki wagtda olar ne öňünden tölen 40 göterim pulunu ýygydan alyp bilýärler, ne de jaýyň açaryna eýe bolup bilýärler. Azatlyk radiosynyň habarçysy täze jaýlaryň umumy bahasynyň 40 göterimini öňünden hasaplaşan köp bojulugyň maliýe kynçylyklary sebäpli tölegin galan bölegini hasaplaşyp bilmän jaý edinip bilmänliklerini habar berdi. Krizis wagty büdjet işgäri 1300 manat aýlyk bilen maşgalatyny ekletilmeýärdi. Jaýyň töleginiň galan pulunu hasaplaşdyrmy diýip bir yerli ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşlükde aýtdy. Ýene bir maşgala umumy bahasy 800 000 manat bolan jaýyň 600 000 manatyny öňünden töläpdir. Ýöne ol häzirki wagtda galan 200 000 manaty töläp bilmän soň bu maşgala täze jaýyň açarlary gowşurulmandyr. Habarçymyň maglumatlaryna görä bu maşgala galan 200 000 manat tölemek üçin 2022-nji ýylyň 1-nji ýanwaryna çenli möhlet berilipdir. Maliýe kynçylyklar bilen baglykda täze jaýlaryň galan töleglerini geçirip bilmedik beýleki maşgalalar 2022-nji ýyla çenli özlerine möhlet berilendigini tasdikleýärler. Täze jaýlardan öý alan ýaşaýjylar Türkmenistanyň döwlet telewizionyasynda jaý üçin prezidente minnetdarlyk bildirýän görnüşde görkezilýär. Ýöne döwlet mediýasy jaýyň töleginiň tas ýarysyny töläp galan ýarysyny maliýe kynçylyklar bilen baglykda töläp bilmedik ýaşaýjylaryň duçar bolan kynçylyklary barada habar bermeýär. Tölegi töläp jaý satyn alan raýatlar özleriniň täze göçüp baran jaýlaryny döwlet telewizionyasynda prezidentiň sowguda atlandyrýarlar. Habarçymyň maglumatlaryna görä Türkmenabatyň halkara aeroportundan şähere gaýdýan köçü Arkadaş aýoly atlandyrylýar. Ýa-ni ýakyna ulanylmagy berilen jaýlar şu köçäniň ugruna ýerleşýär. Azatlygyň habarçysy bu jaýlaryň demir we ton jaýlardygyny we olaryň ilan tarasyny panel jaýlar atlandyrylýanyny habar berýär. Bu jaýlar tomtuny yssyk gyşyna sowuk bolýan jaýlar diýip bir Türkmenabat ýaşaýjysy habarçymyz bilen gurrun döşlükde aýtdy. Türkmenistanyň yssyk howasyna da gawat gelen okşu jaýlar diýip o sözüniň üstüne ýetirdi. Döwlet statistikalar ýurdun ýaşaýyş jaý gorlary boýunça hakyky sanlary äşkär etmeýär. Türkmenistanda ýaşaýyş jaý edilmek ilatyň iň uly problemalarynyň biri bolmagyna galýar.